Sahra kebap evi. Tabii. Hello baby. Hello. Hello babysi. Owadan bolup otyrsyňlar Roza. Owadan bolup otyrsyňlar. So bebeğim. Biz kahvaltyny taýýarladyp durýan. Haçandan bäri otyrsyň? Jaň edäýmeli maňa. Howa gowy, menem mara bar gyş eşiklerimi alyp gaýtdym-a. Indi näme gel aşakdan bir zatlar alaýyk-da. Allah'tan menem şunu goýaýypdyr. Hawa, goýupsyň. Maňa jaň edenlerinde gar ýagýa, fyrtyna gopýa, ýagyşly howa diýdi. Miraç jaň edip. Ine bärsine o zat edýän oglanjygymyz bar, gitjek häzir görkezer Miraç. Miraçyň waý haly. Miraç hawa. Menem mara galyň galyň ýuňly-ýuňly spasivkalarmy aldym. Ondan soň Aý, şolar ýaly zatlaryny aldym. Ýöne başlaýalym. Bolmaz, belli bolmaz, beş dakika soňra bärde näme Hawa, boljagyny. ýöne o da. Şu zatlaram şopunyň içine girýär-de, hä? Hawa, şonuň Zatlaryna seredäýde. Muny şeýle gowy otel eken. Hı? Allah razy. Arassalygyny diýsene sen. Hemme zatlar bar. Arassa özleri maşgala o zat eken, otel eken. Özleri bol öz işleri zaten üç sanjak adam bar. Är heleý çagalary boldy. Üýtgeşik adam işlän eken bu da şol nämä degişli. Teşekkür, teşekkür ederiz. Çok Teşekkürler, sağ olun. sağ olun. Siz başlayabilirsiniz. Ha, başla sen. Aynen aynen. Meni, meni. Biz öyle gelişi güzel çekiyoruz zaten. Aynen Allah. Baksana mis. Manzarayı da gösterelim mis gibi müşterilere. Yani Abla bir şey gelecek rica gelmek etsem olur mu? isteyenlere. Abla bir şey rica etsem olur mu? Ekmeği biraz kızartıp verebilir misin? Tabii ki. Tost makinesini mi? Ha. Tamam. Ben şey içim çişiri yapar şu Türk ekmeği. Ee, benim telefonla geniş açıyla çekeyim mi? Tabii tabii. Geniş açıyla daha tam böyle anlanıyor mu? Olur olur. Gaty çörek iýýän men. Manzarasy. Häli telefon durýar ha. Durýar, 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 durýar. Ana. Ana. Aynen. Yok. Yani Türkmen aýdym açan uruşlar nätdi? Bu tarapy da distansiyamyz. Görkezäýdim podpisçigimi. Görkez. Görkezäýin bakalım. Bir bilmedik sıra. Bilmedik sıra. Seretmem şu şu tarafa seret diyen sen seretme. Ana. Aramıza galsyn. Olar aýtyn storiesinde. Näme? Saçyma reňkiniň açylyşyny görkezjek bolýan meselem. 30 gün bir saatlap roza çaga uklap gitdi. Saçym ýok suwa düşdüm. Aý, ýöne meni durmaýar saçym kabarypdyr. Näme? Gowy otel eken hakykatdan ha. Bir hil bir gowy gördüm. Öýe gelen ýaly boldum. Rahat. Rahat, Geniş. gowy. Başga ýerde galýar. Biz bara aýry-aýry nemetdi gezeýli bara hä. Hem size-de pikir bolsun görkezeli diýdik dänim. Her gün iki gije etse ýene her bir gije başga ýerde. Bu da owadan. Şu ara seredäýle birje. Ine süýşür süýşür bir aýak. Çaksalyk iýýämmi. Häzir oteliň içini bolsa öňem galdyk möş bilýänsiňiz ýöne bu wagt başga komnatynda galjak. Indi bärde galýas bu günlükçe. Ýene bir o taýda galyp, bir bu taýda galyp, bu komnatda öňem galypdyk bilýäňiz-ä. Ine şeýle görkezeýin komnatyň içini. Ine. Komnatyň içi. I bu-da howlujygym. Howlujygymyz. Bu-da şu oteliň özüne degişli, ýagny biziň komnatymyza degişli. Ene. Bu gün bärde galýarys. Ertir eýýäm uzak gün aýlanyp, agşam samolýodymyz. Indi diýjek bolýan zadymyz, o zat tutduk başda. Ýöne ýaňky ýokarsyny ýaman erbet gowy gördük. Roza-da gowy görüp, menem gowy gördük. Indi biz çykaly biraz aýlanmana çykaly siz bilen gowy gowy storslary ýene-de paýlaşaryn. Ine. Ýanyňyza çem ilki gara krem çykan wagty şu taýda tanadypdym size. Şu taýda oturan ýerimde tanadypdym. Ýadyňyza düşýän bolsa, şo wideomam uly neme bilen tutupdy. Ýene-de inşallah şo nemäni çeker diýip umyt edýän. Gaty meň üçin bäsiniň ýeri üýtgeşik. Belki köpüňiziň ýadyna düşen hä, Roza-da häzir storisde görüp nemede Gara kremiň ýaňy-ýaňy çykan wagtlary, heý bir aý geçenmi-de, geçen bolsa, getirip şu taýda reklamasyny edip başlapdym men. Garaz bärsiniň ýeri meň üçin aýratyn o zady bar. Näme diýeýin, ýadygärlik ýeri bar diýeýinmi, şoňa meňzeş garaz. Olja bir wideolar, storisler geler. Paýlaşaryn akylym deräň suwam. Gowam joşupdyr ine serediň görkezeýin ine hemmäňize gelmek nesip etsin Allajan. Aa İstanbuldan Teşekkür ederim. Getirdim. Ye bakalym. Açayım mı? Yok. Açma üstünden gel gel. Bak sevcen mi bu acaba? Doğruyu söyle ama Miraç olur mu? Herkes övüyor sen öveceğin bakalım. Sen çok dürüst bir çocuksun. Hadi bismillah. Kokusu güzel ama. Güzel değil mi? Hı hı. Hepsini açma biraz. Ha. Doğruyu söyle ama olur mu? Tamam vallahi doğru söylüyorsun. Abla dedi o kadar merak ettim ki herkes her seferinde önüme geliyor dedi. Getirir misin bana dedi. Güzel mi? Valla. Vallahi çok güzel yemin ederim. Süper. Güzel. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Habibi, habibi, habibi ya nur al-ayn Habibi, habibi, habibi ya nur al-ayn Yandırma, yandırma, yandırma sevgilim Yandırma, yandırma Şoň üçin az çalýan. Görýäňmi ýetişini? Üç sanyja damla çaldym-da şu wagtda. Hemme ýeriňe ýetýär şu. Üç damlajyk. Şoň üçin az çalmaly. Ine bul elimde-de görkezeýin size. Ine. Bir, iki, üç. Üç damla. Ine. Şoň üçinem az çalyň diýýän. Az guýuň guýaňyzda. Ýaýran ýaýranyny Aga ýüregimi ýardyň lagy. Ýaýranyny o zat görersiňiz özüňizem. Indi özüme o zat güneş krem aldym. Öňräk. Kesip ulandyňmy ýa ony? Ädikçe gädek bitmez hakykaty. Kesip ulandym o. Ýaýraýşyny görýäň, gönisin tutýan. Siňmesi zady bek. Ýene Türkmenistana gutardyma şu wagt. Az barda ýene. Bu azaldy. Menem şu wagt gördüm. Kiwi agajy eken gyşy. Görýäňizmi? Muny? Ine. Şaha-şaha kiwa. We kiwi. Ine. Ine. Gowy görä. Birinji gezek gördük kiwi agajyny. Çaý çaýjak bolýan bara. Ýok diýşini oňa. Ýok bar diýdimi, ýok diýdimi? Bar çaý. Çaý tamam çaý tamam. Ýok çaýam bolýar. Çaýdan Çaýdan gösterdi. Olabilir. Şu mangal ýakjak bolýar. Tehnologiýa. Tehnologiýa. Seredäýde. Sen ýakjak bolýar. Kömürmi o? Ne? O kömürmi? Şey o, o şey koyduğun şey ne? Jel. O sıvı. Jeldir bu. Yanmasını sağlıyor. Vay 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 vay. Teknolojiýa. Ýagyş ýagjaga meňzeýär bärde howa şu wagt. Bir hili nälik diýsen şap şup bir hili howa bar bir ýapyşýar enamjanyň değil mi? Hä getir getir getir. Gürpülledäýme bizi. Heh güzel. Dur yansın da biraz. Ateş nasıl yakılır? Senaryoya bak sen Miraç. sen bunca zaman ateş yakmayı bilmiyormuşsun. Tamam mı? Şimdi Yok, yok, alıyorsun. biliyordum. Efendim? Yok yok biliyordum. Biliyor muydun? Hı hı. Ha, iyi biliyordun. Bak böyle yakacaksın. Sen tutarsan sonra tutacaksın seni. Tamam mı? Bak eskiden ben yıllardır mangal yaktım, pişirdim, sattım. Ben kebapçıydı benim babam. Allah Allah. Ay Ya sen dersin bu kebapla şimdi bak nasıl kebap yapacağım sana. Tabii kebap varsa. Güzelce pişireceğim. Sonra görürsün. Tamam. Görünen mara he. Tıvar kişte diyensin oylar Miraç sana. Mangal yakıp bilmedik 2 sagatlap. Niye olmuyor bizimki ya? Övündük ondan mı acaba? Kim tutuyor? Oran mara. Sen kapat bakayım. Kapat. He? Ha. Şimdi sen tutuyorsun. Şey bir yanan ya uyanıyor. Tamam ötüyor. Ha? Sönüyor şimdi. İnşallah yanar Miraç. Diye bak. Diğer elinde sıranın. Yak yak. Bel inşallah yanar ya. Yanacak yanacak. Sen onu şu bana bırak. Ne yapayım? Onu ver. Al. Ahyr odun ýakdygyny. Häzir bal edip özüm daş edip bişirip berýän men. Ananaň wagtmy jigim? Häzir bişirip berýän özüm. Şimdi köz boldy. Ahyr Hemen geliyorum abla ben. Tamam. Miraç getir setkany. Sen men meňki ýaly mangal ömrüňde dik gören dälsiň häzir ýakýan. Sahra kebap evi. Tabii. Sonuçta yaktım. Ateşi. Bak Abla bu işi biliyorsun ha. tabii. Nusret var ya, tanıyor musun Nusret'i? Oo. Benden gelip tarif alıyor ama kimseye söyleme dedi. Cezene Burak mesela. Geçen Türkmenistan'daydı. Bütün gizli tariflerimi verdim. Tabii. Öyle. Başlattın mı? Hı hı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok Miraç. Bir söğüş yaptı. Roza yaptı. Sahra kebap evi. Tadam. Yaptın mı? Yaptım Miraç. Ellerine Evet. sağlık aşkım. Nasıl da güzel yaptım. Aynen. Allah Sen razı olsun. öňden hem bilýän ha bu işi. Beni oynayacak oluyor Miraç. Bak görüyor musun? Birazcık yandı ama o önemli değil. O görmeyeceğim. önemli Tadı değil. diyor. Onu görmedim. Sonuçta ben emek verip yaptım. Elime de aferin de Miraç. Kollarına sağlık. Nasıl pişirdim? Neyse. Şimdi alıyorum. Benim güzel motivasyon verdim. He, çok güzel. Çok Ben de güzel motivasyon Tabii verdim. canım, Tabii aa, tabii. Arkadaşım sen yaparsın dedim. Tabii, tabii, Yani e, Çok doğru. Aynen. Hatta komşulara da verdik. Ha, O bumbala verdiklere.